Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la أشهد أن محمدًا رسول الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. حي على الصلاة. Söýgüýüniň derdine hormat goýmaly. Şo dert bilen öňär tämiz duýgymyz. Biz elmidam hesret çekip söýmeli. Degiýän bolsa şo hesreti söýgüýmiz. Bayram ağa, salamu aleyküm. Wa aleykümselam. Bana iş ana gerekti. Salamu aleyküm. İnim gurgun mu? İşan ağa oyundadır. He, mal getirdim şonu verecek. Bol yasa bol. Tarzan, hani gel kömöklöş. Hani biz hani numaradan hani. İşana uydumdur. Ova. İşan ağa bayram ağa geldi. Ol şu vakt namazını kapalı. Gatı. İşana salamu aleyküm. Ve aleykümselam. Oğum ya delim. Bayram öyle değilin nehili. Kudaya şükür. Geç bakalım. İşlepsin la. İyiliktir de her ne. İyilik işana, iyilik. Oğlum okur diye. Ne bir de sadak için aydıran canlı. Mal getiripsin. Koyup git. Yine sadakanı köpün işin vakti vermeli varız. İşana. Siz bize yakın adam. Biz size uluk hormat koyar. Şoň üçin mene gün sizin ýanynda öýleýän. Sadakanı haçan ýeteňiz berýär. Ýöneş oğlum ykbalar men demesin näherne. Dogadylyk edin işana. Men diýenme bolmady. Allah'dan näşkür bolmak ayıp var. Sen hasretine düşünýän. Obamyzdan bossan ýerde durmuşy çykaranlardan soň sen özüňe ýer tapmadyň. Her näme de bolsa akbalyňdan narazy bolma. Men sana şuna aýdýyn oğlum. Maňlaya ýazylan ýazgypdan heni çykan adam ýokdur. Ýüregiňi ýakyp ot ýalyn bolup ýörmedi, geçeni geçdi bil. Inni hiç daha ütgüdüp bolmajaklygyny sana da düşünürçi wagt bolandyr. Allah'dan razı bol. Yaradanın ýazgydyna şükürdir. Siz meni çağırykdan tanıyaňyz. Başta öýlenip bilmen köp gezdim. Söýgüm özledim. Ahyrı söýgüm tapam soňam. Ondan jyda düşdüm. Näçe ýyl geçse de
Men bir çıkartırdım hiç eksiltip bilemok İşan ağa. Bossan ýyzgam hasreti senkiden ýeňil bolmady. O adamlar oň toýunnaky bolşuny atlap häli häzirem gurrunly diýerler. Hava, havarım var İşan ağa. Allah ýüregiňe giňlik bersin. Bossan, durayak çeksene. Kıssanmasana biz yokban gurulöşmeli. İkimizden kıpalını çödün ahir Bossan. Haýyş edýän, gün ýaşantyň çınaryň ýanyna duşşarla bolýarmy? Bilmedim de. Men sana garaşarym. Bossan. Bolsana oýy. İlgin görse näme diýer? Bolýa garaş men geler. Yokman gergil men sana garaşarym Bossan. Beni bağışla bayram. Mene hiç daha da düşünýän nälerin Bossan. Sana näme boldy? Sen näme üçin menden ýüzüňe urýan? Beni baribir sana vermezler. Bu arada iýem öýde gurrun bolla. Sen ýekeje razy diýen sözüň üçin men özüm odatmaga taýynlaryn Bossan. Sen men ömrümiň manysyň. Sensiz bu dünýä men gözüme görnenok. Haýyş edýän aglaman goý. Sen ağlasaň men ýüregim para bolýar. Men seni hiç kime bermem. Yok. Biz biri-birimiz söýýäs. Yok. Sen diňe men üçin ýaradylan. Eger sen häzir gidäýsen, ömür düýdüp bolmajak ýalňyşlyk edersiň Bossan. Gitme. Meni sen söýýän. Ýene atamdan geçibilmen ahir. Bolmasa gaçaly. Şeker edip ýaşar. O ýerde söýgümde garşy çykan tapylmaz. Men sana hiç düşünüp bilemok Bossan. Näme ýaýdanýan? Bu ýerde diňe ikimizden ykbalymyz barady gurrunly diýär ahire. Şu wagt biz diňe öz bagtymyz üçin görüşmeli. Öz söýgüýimizi goramaly. Men sensiz bu durmuşy hiç gödegine getirip bilemok. Men seni söýýän Bossan. Sen maňa ananmaly. Galan zatlar ýatdan çykarmaly. Biz bagtly bolarys. Han maňa seret. Men sensiz ýaşap bilmem. Men seni söýýän Bossan. Bizimki bolmaz. Ne üçin bolmaz Bossan? Haýyş edýän dur gitme. Yalvarýan Bossan. Biz biri-birimiz söýýäs ahire. Men seni ýitiresim gelenok. Bayram. Sen näme üçin maňa beýle ejir çekdirýän Bossan gitme. Cemile urlaşıp Bossan. belki bir alaçı tapılar. Eger sen ýadyr gidäýsen Bossan. Biz hiç haçan görüşüp bilmeriz. Ýeke gyýdym diýip gamlanma. Gyýdyňy ýada bereňok. Olar özüm dahyl süýçülükde gatmasyň. Bolýa onda men erkek aýlanar. Sag bolun. Bolýa, bardım. Yer näme boldy? Mene gyýdyň bolşuny halamok. Näme diýjek bolýan? Şol oglan nitdur. Bar ýandan aýrylma. Tügeleme toylar kutlu olsun. Bostan gyýdymyň toýuny özümçe kutlaýyn. Gelin oturşça. Alnyň wagtyň açyk bolsun Bostancan.
Bile de şeydip toy tutmak niyetler ettin mi? Şeyle oldun la yerine. Sen onunla men yanma. Atazan oğlum, indi bu gelen mihmanları nakar çekilverse daha bağır. Çaya vereyim mi? Ola arkayın toya gelektir. Kim gelipdir? Bayram, Bayram? Bayram aşık bolup yören jigit. O ne maňaýdan ýok edinde goňda. Hocadan maallarım deyip toya katlaşıp bilme daydıyan. Bilemok, uğradın. Yağın yağıp başla verdi o. Beydik kurtar bize hedil vermedi. Alat etme. Bardat eder. Buralar Mun şunda kuyaşın. Ondan men mehmanlar O şeyde eli. Yaşınlar. Yağış yağıp başladı. Öýe giräýelim. Ottancan kıydım. Mehriban kıydım. Göz yaş dökmen bir hedey. Ececan. Oo, Can Ece. olur hemme dat bağlam. Baktın mı, Yürü, baktın ahırdan yaşarsın. çıkıp Hani bana otur, gel. otur kıydım, Ben otur. buradan çıkamam. Nire oturdum can bağlam. Ottan can, kıydım baktım, bağlam. yapma, Ececan. Ottan. Karşı terken ben bir. Bağlam, ottan. Can Ececan, kıydım, Ayşe. diyen mi dedey? Var bir demeyelim bile ne yaşasın beni. Ottan can bitme bağlam. Yalvarıyan Ececan beytme. Köşüş. Yakma beni ömrüm Koşuş kemem bana, beytme. koşuş canına döneyim. Ececan beni ne açıda paraydı. Koşuş balam, koşuş. Benim için Can ne kıydım, dinlerini koşuş. bak beni demeyelim bile ne Beydik yaşasın ödüm beni kıynama ne bottan can kemem. befetey balam. Bottan can koşuş. Beni matkar etme can balam. Bottan. Karşı eten beni durmuş Kıydım çıkama. bottan can balam. Ececan. Bottan can. Bottan. Hey, sen borçun nehiri. Näme toy ýaty urmak maksadın barmy? Näme ortada masara oturdun? Bar git hawşyerden. Ayrı hawş tente görmesin. Nähili adam aýmy? Bollu kıydım bollu. İyiliğin neyme diyor. Can bottan kıydım. Befedim mi? Bottan bollu balam. Bollu mi? Can kıydım bollu balam. Befet kıydım ağlama. Bottan can. Can bottan. Hey, senin hediyanın ne mi? Gün bolun şördün, kudur açın, deyiyorsun. Yok bolun sizce. Gün bol şördün. Kaçıya durdu gitti. Deyiyor. Hani yok bol şördün. Yok bol gün bol. Dur yerinden. Gün bolun şördün. Hani berikten. Şu yokta açık. Bir yerin ağırdan edersin. Yok. Yürü gidelim. Takla motoru. Ne oldu? Men şu adyya barıp biljekler. Takla diýen motoru. Hani dur Bayram. Nire varyan? Dur diyen ben sana Bayram. Yer sen näme değer divane ýaly öýüňi masaralap ýörsiň ha? Ya da sen şu bolşuň bilen öýüňe çykalga tapandyryn öýdýäňmi? Aho, häzir olar seni urupdyrlar. Öldüränem bolsalar men olardan baryp ötünç sorardım. Durmuşa çıkan yedi görecek olmak sen nireden kelleğini elip yer. Sen gıyırma. Gıyırarın. Gıyırma. Näme gıyırma? Akıl fatmasın hem ýaňyda möktü. Be. Nämen hiç daha düşünmeýän narazy eden akmakdyr öýdýäňmi? Kim narazy eden? Siz akmaklar. Bostanlyň aramyzda tüýüni hem ýaňyz bilýärdiňiz. Bütün o borup ýöneteňizi çykaramyzok bilmediklerini bolup gelip berdiňiz. Toýa baryp alýa bolýaňyz. Yeri sen haýty kelleň bilen goňşuň toýuny bulajak boldun. Sen düşün, gıyır adi bolansoň ona hiç kim edip biljek alazy bolmaz. Hey, durdu. Koy oğluna azar verme. Görýäňe ýüregiň dağıly. Yok, bu gepe düşünce adamı meňden o. Hey. Sen näme o? Körre köşetmen gelme sol giderlip dursun.
Men sana iniğini öz gününe koy diyen. Bu adamı niye koyup gidenin oğlu olmaz. Ay, mene bilmedim da. Mene halis oldum. Men seni seyyarın odan dilber Gözelhin alemin gülgün sozunla Ölsem de men senden yüzü vurup bilmen Nün yılla doymarın mahmal sesinde Yalvarsan bu dünya yalır garabın Bir ölsem bu dünya salır garabın Ah yar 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 ey Seninle
Bizim ovamızda bir çınar var. O çınara biz aşıklar çınar diye. Her bir aşık bolan durmuş kurmadan odur. Hükman şul çınarın yanına barıp yağıştan yağışı arzu dilek ediyorlar. Menem dilek edipdim. Kaka, şehre ediyen ulağımıza geliye. Anıdır oğlum. Sana bir seyredeyim. Yürü hani. Hey oğlum. Yaşın ululukça ömrün hakta köp pikir ediyen. Ondan geçen günden her bir purfatını yatlap ondan mani çıkaracak oluyor. Ödüğünü doğru verip durmuşundan razıyım diye. Sana da halal haram sayararçı vakt olunur oğlum. Koy sen sayla balan. Pek arası yolun. Sana bağıt getirsin oğlum. Onun ne mi? Sağaman var. Hani gel oğlum ben hem bağırma bakayım. Sağ ol kaka. Sağaman var. Sağlıkta görüşelim. Yorun hak olsun. Neyem için saklandınız? Kim var anırdı? Sırağını yaklanın lan. Bağışlan alıp barcılarımız biraz giyecek alyalar. İyidin devam ediversek olmaz mı ka? Devam ediverin. Yönenini saklanmayacak olun. Ahırına sel göreli. Kıyımlar değilsen ovadan. Biliyen.
Yerin hepdi. Diýfen owadan gyýd. Perizat. Yerini näme etsem diýýäň? Men o gyýda aşyk boldum. Men oňdan hökman şuň gürleşäýmeli. Ýöne biziň çykyşymyz bar. Eşiklerimiz çarşyp ýetişmesek, moğlum bile gyýgyrar. Sen gowsy gyssanmasana nazar. Ha? Biz näçe gün merçöre gatnap berdi. Bir hepde bolanlar. Görýärmi? Bir hepde. Amen mosyhini dogydyň. Adyny bilemek. Şuny bilmeseň ertir bilersiň. Yok. Men ökman şogy edilen şuň gürleşäýmeli. Sen näme çek bolýaň? Ýuwaş. Berde yok. A belki o yerdedir. Sen aklyny ütgäp berýän, dursana ho. Durho, beýdip gyýylan tanyşyp bolmaz. Başga nädip tanyşyp bolýar? Mat wagt ýok, oňnyň san çykalgasy bar. Wagt tapda şolaň bir ýerini men üçin. Men taparym saňa. Sen bir ýerik näme üçin geleniňi bir bilýärmi? Bu ýere biz gyýylan tanyşlyk açmak üçin dälle, talipleň arasynda geçiljek ýarışda sport eşiklerini görkezmek üçin geldik. Sen ýadyndan çykaraýdyň oýdy. Ýadymdala. Ýönüşde atlar maňa ýatlatmak hökmanmydy? Göwnüň alma dost. Men muny aýtmasam biz häzir gepe galarys. Ýer bolýa. Sen diýeniň bolsun gideli. Ýür. Ogy çykşymyzdan soň göräýär. Oň bilen tanyşlyk açmak üçin hökman wagt tapylar. Sen arkaýyn bolsana. Men sana aýtdyma. Ananay, şeýlemi? Çınar. Yeri? Nuryny gördüňmi? Hawa, Nuryny gördüm. Oňa aýtma zatlar aýtdyňmy? Men oňa hiç zat aýtmadym. Oň ýanyna cennet bolan soň, düşünýärmi? Cennet bolan soň? Sen aýtýanyň näme? Yergeňler ýaly näme? Baraň soň gürleşik aýtmaly ekeniňde, cennet bilen duranyna näme? Olar ýöne duranokdylar da. Olaň bolşlaryny görüp meňe dilim tutuldy. Sen mi dama gepi çişirip aýtmany gowurýaň? Nur beýle olanlardan näle? Olar ýedim görüp gaýtjak. Dur gitme Çınar. Biziň entek çykyşymyz bar ahyryn. Meni bağışla. Son görüşürüz.
Çınar, sen bize yanlış düşündün. Haýyş etýän Men seni gagarlanma. gatow düşündim. Seni göresim gelen ok. Bu tonuşda Dursana. meni ýelgünime goý. Çınar, haýyş etýän Bana dursana. elini tegirme. Seni göresim gelen ok. Bu näme boldy? Bu ýerde näme bolup geçýän düşündirjek bam maňa? Kim maraňyrdy? Hany guramaçy? Nämeleň bolýany özüm hem düşünemok. Bir başga gaýly gabolly. Sebäbini bilin de ýerim dowam edin. Bolýa. Täzeden maslahat, ýörüň. Çınar. Çınar, han dursana gurlaşöllü. Haýyş edýän. Sen meni öz günüme goý. Halayan gyzyň barka. Men sen nämeňe gerek? Han dursana. Şeýip gahire dereyal bu ýerde näme boldy? Çek elini. Indi men golaýymy geleymi? Düşündinmi? Çınar, cennet bilen aramda hiç tat yok. Bolubam bilmez. Men diňe sen söýýän haýyş etýän nanaý maňa. Ay koysana. Çınar. Çınar, han dur. Düşünşöllü. Men seni dinläsim gelen ok. Han dursana. Yersen öňde men näme günämma? Men Elini sen ayır. isleýän dagyndan Elini ayır alçyllar. diýen men taňa. Çek elini. Ýöne men boynuma beýle Çekilin. günän ýükleme. Sen men elimi Sen aýyrdyň. elini aýyrsana. Ağırcan diye. Senki näme? Han dursana. Gıysen minin guruluşesi gelenak. Onu öz gününe koysan kovordu. Oňala da saňa garmandyr. Öňüme böget doljak golaýma, düşündiňmi? Çek elini. Sen bilen soň düşünşär. Dursana. Bar ýok bolsanaý. Çınar, haýyş etýän. Sen men beýle ýagdaýda goýup gitmelilerdim. Häzir men sen bilen gürleşip biljek gel. Ertir gürleşeriz bolýarmy? Sag bol. Saňa özüm jaň eder. Bolýar. Oğlum. Näme boldy? Egilikmi? Gidelim. O näme adu? Sen ýene bir tapar men öňüme böget bolsaň, eýgili garaşma, düşündiňmi? Sen bir ýaşygyň söýgüsiniň arasyna girip, oň göwüne degipsiň. Bu gowy däl ahyry. Gıyz onu söýmeýe. Sen onu nerden bilýän? Gıylyň muň oýny bar. Belkim o gyzyň özü şonu isleýändir. Belkim oýun edýändir. Yok yok. O gıyz oň ýaly oýlardan daşda bolmaly. O diýsen arassa. Näzik. Daň şymaly ýaly tämiz. Adam Çınar. Men o gyzyň adyny eşdimden. Obamyzdaky aşyklar Çınar gödüňme geldi duruverdi. Bu duşluk ýöne bolmaly. Men o gyzy göresim gelýär. Men saňa bir zat ýatladym. Gyzy söýüp, ondan ýanaýmagyn. Söýgüden ýananlar ömrüni akmarly geçirýändirler. Berk ýadymda sakla.
Şoň üçinem göreniň aşyk bolup bermän, ilki ogyny ýagştanatan gowy gordy. Bolýanmy? Men gitdim. Gijrak geler. Süýgüden yananlar ömürlerini ahmyrly geçirýändirler. Bu sözleriň manysy bilen men tanış. Nadarjan? Han maňa teret. Sen näme ýene uruşdyňmy? Han bäriňe bak. Diýen ýok, men olaryň ahlysyny ýeňerin. Han ýörmeň bilen. Mira, Barаңdy bilerdim, ýör. kaka, näçin adamlar sana sevgisinden ýanan diýýärler? Kim diýär? Diýýärler da. Goý diýsinler. Men olaryň aglaryny baglap bilmene. Turhany, Ýöne kaka, ejeme öýlenmezeniň obamyzda bossana atly gyz söýpsiň, onu sana bermänlerler. Bu dogrymy? bilýän bolsaň torap nämeçe? Anyklamak istedim. Oğlum, sen bir daha da doğru düşün. Men kimi näil söýenem bolsam, ejeňe bolan hormatyň has ýokurdyr. Onu men bilýän kaka. Bilýän bolsaň, gelin şo hakda gep goýdum. Ýogsa da taňa bu gepler kim çağılar aýtdymy? Şoň üçin sene bolarly urşýan şeýlemi? Durdugaran ogly, sen kakan söýgden ýanan diýip ýüregime düşýär. Öz oglanlaryny men üstüme kuşurýar. Ziyan ya oğlum, ziyan yok. Ine wagt gelir hemmetine düşünürler. Ondan diýdiýen diýdirip bolmaz. Söýgü söýdi mukaddesdir oğlum. Söýgü näme kaka? Söýgüni söz bilen aýdyp düşündirip bolmaz oğlum. Ine wagt gelir hemmetine düşünürsin. Hadi ýör gidelim oğlum, ýör. Ondan diýen aýdan köp bolar oğlum. Ger bir aýdyryň gep üçin gören bilen urşup görmeliler. Men sen durmuşda bagty bolmagy isleýän. Şoň üçinem elimde bar neder. Sen maňa düşünýändiňmi oğlum? Cuma sağlıkmy? Bayram ağa. Salamu aleyküm. Antalamet. Salam jigen. Ine taňa şäher. Gaty gowy. Özüň halifalyk etdi, geljekde ufak turgun etip geçişdir. Bolýa. Bar Ýör jigen. Ýör. Men seni ussat turgun etip geçişdirerim. Ýöne sen men bir aýdan iki gaýtalatmaly bersiň. Han şu ýerge bir tapar gurup gör. Bolýan ekene. Sen şu ýerde dur, men häzir gelerim. Kaka, men ulalsam söýgden ýanman. Näme diýen oğlum? Men özüme söýgden ýanan diýdirmem. Belki sen diýeniň bolsun na oğlum. İşlenenler. Görýän urgular erbetler. Sen bar oğlanlar çağır, sen aýdan geçirip gör.
Edip, hani berik gel. Salam aleyküm. Salam. Ören gowy. Uruluň gördüm hiç nenen del. Yöneten şu tag tarapdaky uruluňda kemçiliklerini gördüm. Şu ýeri urbakaly. Batra. Yine aytala. Batra urdy ýan. Baklan. Görýänmi ine öz ýalňyşýan ýerini? Şu ikaralyk gorgusuz galýa. Sen şoňa düşünýänmi? Köprek turganlar. Doğrudyňmy? Salam aleykum Dr. Salih abi. Wa aleykumussalam, saglyk-my? Oğlunun ýagdaýyny biläýsek. Nadarmy? Howulu, urgulary hiç nenen del. Ýagdaýyny bilerdik. Bolýa. Hanonny başla Bolýa. ýerdiler. Al şunu, sakla. Hani? Onu şeyle häzir. Öýdary güýçliýinden şeňi ýöne ýödüňizi agram salma. Düşünýän. Biraz wagtdan soň men boşýan. Hiç erik gitmän maňa garaşyň. Men häzir barýan. Bolýa, sag bol. Getirdin. Ören gowy. Molledin. Bes. İkisinem ýarşa goşalyň. Gaty Bolýa. gowy. Çınar şu ýerdemi? Hawa şu ýerde. Men onu öz gözüm bilen gördüm. Inni bir keçini tutmady bolýala. Gül al. Gülü özüň götürecekmi? Sen ne durdun? Şeýsa gowy bar. Men gowy şu ýerde garaşaýynla. Bolýa. Sen berde bolay. Ol oğlun senin ýanyna gelýän deldir-de. Duýdansyz geläýdim. Ziyan yok. Ine sen gowy berýän güllüňi aldym. Haradyňmy? Sağ ol. Ikimiz gurlaşmaly. Haş etýän ýok diýme. Garaşanyna men gelerim. Öde ýazyljagy meňde, ha? Ýazylmaly gitjek ýer niýroň. Şey diýsene. Onda gerek zatlar sarga ber. Özüňem şu ýerde bolay. Bolýa, öýlenmän gelersiň de. O kaka. Men şu wagt Çınaryň ýanyna. Alet etme, men öýdüm bararym. Bolýa kaka. Sen şu ýerde bolay. Ine de geldik. Getirenine sağ ol. Sağlıkta görüşelim oğluna. Bolýa, sag ol. Bolýa. Dinle ya. Wagt tapda aýlan. Ine maşyna şekman. Yer näýdi? Habarlaşyp bildimmi? Habarlaşyp bildim. Gidýär. Çınar, men taňa sowga darlym. Ine seret. Yaradı mı? Gowy, o gadança. Bu sowgady men saňa taýlap keçip aldym. Sen onu yarajağını bilýärdim. Bağışlan. Siz bile çok gurlaşmak isteye.
Ne beýle ankark galaýdyňla? Barda gürleşeý. Menlik näme gurrun wakagyny bilen. Sen biraz garaş, men häzir gelýär. Salam mıyla? Salam. O mu yağdı lan? Gowy. Nazar biz bärde. Yerleşdiňiz mi? Han begli ýoga. Begli mi? Onsuz başlap bolmada. Begli bir tanımdan geler de. Yine okulan olayma. Yer oly, soňurlaşar. Men taňa jaň eder. Ine men geldim. İçin ıspadı gerek. Men taňa düşünüp bilenmek. Sen men göwnümi tapmak üçin maňa gül berýäň, sowgat edýäň. O gyzyň göwnümi tapmak üçin näme edýäň? O gatşa diýen görnýär. Biz ýöne guruluşdyk. İkimiň aramyzda bolan zat ýok. Bolubam bilmez. Şular ýaly ýalan boş ýerlerden inni ýadadym meni. Sen nire jaň etýäň? Alo, siz uzakdamy? Men barýan. Men kakam bilen sen kakam eýýäm guruluşyp durlar. Mesele çödülen. Ýeri sen bu näme diýdiň modi? Sana öýlenmäge maňa iki tarapdanam razylyk bar diýdim. Sen basym men gelinim bolarsyň. Şoň üçin şu wagtdan men diýenim bilen Aýdanym bilen bolmaly bolsam. Androli? Men razylygyň barada sen pikir etdiňmi? Men hiç wagt sen geliniň bolmam. Ýerine kireşmäň betetsene. Kejiňe tutup ýürege düşdüm. Çıdaryn menne takat kalmady. Betedinni. Hani ýür? Eliň çek, maňa degme. Çınarhan betet diýen men taňa. Bagşlaň araňyza goşulmalym dälim moli. Han dursana Çınar. Sen nire barýan guruluşmaly? Han dur. Siz geç berin. Sen sen bolşuň näle eliň aýr. Eliň aýr diýen men taňa. Görýän onu sen öt ketdiň biljek däl ol. Wagty. Saat 7. Sen näme dawatyny edýäň o? Sen goşulma. Yok man gelgen. Yoksa men seni barbar tapar. Gatar kıyın bol. Ol göwe başyny galdyryp, appak bulutlaryň arasyna owadan bir gyzyň özüne garap duranyny görüpdi. Gyz iki elini uzatyp Gulamy öz ýanyna çagyrypdyr. Emma Gulam näler gyzyň ýanyna barasy gelse-de baryp bilmendir. Anha şu riwayatyň üstü bilen nushawy edebiýatymyzyň ýazyjylary insanyň içki dünýäsini çuňur, açyk görkezmegi başarýarlar. Şu günkü talipler diňe bir öz geljekki hünärleri bilen näle, durmuşyň ähli ogurlary bilen gyzyklanmaly. Siz maňa düşünýäňizmi talipler? Aýdym bilen, saz bilen, edebiýat bilen, sunugat bilen näme üçin aýdym saz bilen köprek gyzyklanaňyz ok? Bagşlan Gülşah Döwedowna. Maňa nazar berdi fikir etdi. Durdu Salih hoç görýäňiz tapak gidip dur. Gülşah Döwedowna bu gyssagly tapşyryk. Yer bolýa. Nadar. Ýarşa atlaşýan ekeniň. Berekella. Saňa üstünlük arzu edýän, ýöne tapaklaňy gowşadalmagyn. Bir hemmäňize degişli. Geçen emmi ýatdan çykaraýmaň.
İnniki sapaga çenni goýja taýýarlyk görüň. Sonra jokdurun. Hemmeňiz boş, sag bolun. Bolya, düşündüm. Bolya. Onda sen häzir inim bilen bile gidiberersin, bolya. Men sen oýadym bararım. Bolya. Ha, oğlanlar, Salamu yanaştınız mı? Wa aleyküm esselam. Menem inim bilen bile gelýändirin. Salamu aleyküm. Telefonu edip geldin mi? Gelendirin. Benim yarışa katnaşaňda mı? Netip boldy. Gatgo. Üstünlük kemraň bolsun. Sag bolun. Şu saparky yarışymyz şowna bolar. Oturun. Meni öz işimizde geçirecek yarışa ýollaşlyk etmägenem biliriňiz üçin. Köp sag bolun. Ne çverdi ya satmaşanlar tanıwy. Ýöne şu ýazga görä yarış geçiriljek bolsa, adam sany az bolýar. Men teklifim, oglallary ýene-de täzeden gözden geçirmeli. Goý yarışa köpräk adamlar gatnaşdylar. Halkara geçiriljek yarışlar entek öňümizde. Keçip salap almaklyk biziň ýetagy borjumyz bolup durýar. Şoň üçin ilki öz aramyzda ul bolmadyk ýerde yarış kurarys. Soňmurda onu uludan tutarys. Ýerde maksat ogullar bilen tanyşyp, olaň ukyny barlap görmeli. Ýeri guramaşyk ýadamyz nähili. İşleňiz şu wagt işlenende taýýarlyk ýokary derejede alınıp barlýar. Geçiriljek ýarışa diňe bir paýtagtymyň sport ustatlarynyň gatnaşmaklary bilen hem elbetde şäklenemzok. Oňa ýurdumyzyň dürli künjeginiň ustat türüniň gatnaşmaklaryna ähli mümkinçilikleri döredýär. Yarışyň guramaçylyk işlerine ýakynan kömek etjekler emazalyn. Ha, şolaň biri tanyş bolun Goçmurat. Bilýäňim näme? Elias Turdyç. Elbetde bir yarışa menem öz goşandymy goşasym gele. Ýöne esasy zat bir yarışda inim Baýlyjanyň ýeňiş kazanmaklygy men üçin ullokan bagtlar. Gatgo. Üstünlük arzu edýän. Ýöne baýla garşy sapdyňyzmy? Dursalyk. Ine şu Handak talygyny ýerde. Garaşyp dur. Çağır. Siz oturaýın. Ine ol. Tuvalema. Bolýar. Şu wagt tüs öz güýjüňiz synak görmegiň wagtyda. Biziň ýokary okuw mektebimiň awryny gorajak perwan ýigit ana şu bolýar-da. Muň okuwyny görmän bir zat diýiljek däl. Ýöne maslahatlaşyp taýlap geçenmekden uç ýigidi. Men garşy däl. Ona näme? Üstünlük arzu edýän. Sag bolun. Sany köllük etjekdirin. Sag bolun. Mutakala däme o. Bar ýene-de meydançada garaşan. Ýör gideli. Ady sanawy giren oglanlaryň ählisi ýynandy. Men hemmeti bilen aýratylykda tanışyk. Hemmeňizem gelin. Senin netijenmel has berkirek durmaly bolsun. Şunu salallar. Bilýäňmi näme Baýly? Senin taýýarlygyň öňküňden hem has güýçlendirmeli bolsun. Orguýuň dogruny şana dekin bolýarmy? Men sana düşündüm ağam. Ayçın ýaly bar, arkayma olay. O berekella. Garnaşlamyzam gelipdir. Salam. Han bir görüşün. Baýlyjan gurgunmy sen? Şükür ýaşy. Baýlyjan sen sınary gurut. Bolýar. Durdy. Çınarjan Onda sen gaýrat etdi. Çınary öýüp soň gelýär. Bolýarmy? Habarlaşýar. Bolýar. Sağa manlarjy. Ya sağa ettin bollugy. Näme janyňdan ýerdiňmi? Ya walla gaty gorkuzyň ay. Şuňa da düşünen bir şey ulug saklanarmy?
Nire böyle beslenýär? Toya var ya. Toyo var ya. Bizim gitsek bolmam ka toyo. İslesen alıp gidaýaryn. Kimler toya diye? Sana kim bolan näme? Onu ya kim bolan näme? Mollymyz Durdy Salihoviç öz maşgalatynyň adyndan toya gül çemenini ertmegi haýyş edipdir. Onha annem ye köýdi toya var ya. Siz näme arkadan ursunuz? Geyinin de toya gitjek bolsaňyz. Hey! Men toy penjegim nire aytyrym bolluka? Belki altynam çağırarsy. Ulu olsa ise guwa bordy. Toyu köp bolup barsak, bir hil bolmazmy? Wagt toyu köplük bolup barlýardy. Toyun ýagdaýyny menden soraň. Bolma bolmasa sen gözüň salyp görnýärler. Saňa näme boldy? Men şuň duşugmady. Barmatyma gorkak hatap ederler. Bartamam toydan aljak. Kim olar? Onu bilmek saň hökman ne? Duşuk saat näçe gurlaşyldy? Men ýeda barmalym. İrden mi ýa-da akşam? Ine şonu anyklamandyr. Ine saňa tutaryk bakana. Olar irden gellik diýse sen akşam bardym diýi. Eger akşam diýseler, sen irden bardym diýersiň. Onsoň nazar, biz hiç kime gep düşündirmäge boş lel ahry. Mene taýýar, han gitmeýäsmi? Sen gowsa altajaň etsene. Toýa ulagly ise gowy bordy. Bor onu men aşakda garaşaýsy. Salamu aleykum. Wa aleykumussalam. Toyumuz otlu Sağ olsun. olun. Ne bu Gül çemeni Durdy Salihoviç şey verdi. Görän oğlum. Gelin geçin. Geçin oğlum. Ben doğa oğlum. Geçin kadırlı mehmanlar. Salamu Geçin. Toy taşanmydyň başyna çagyrýar. Boşmuradym gelen ýaly. bilen Turgun Genejemdiň döwlet oşugyny tutulýan toyda hoş gördük. Gelin geçin, iyi bir oturun. Osman iyi de kalma. Bardım. Yorum. Boşmurat taman yerligin mi? Daha şükür. Hala neri? Toyun kutlu olsun. Ha tanır yalkadın geçirelim. Selamun aleyküm. Sağ olun. Hani yürüm. Yürüm. Ve şu kuşa ünlü hiç şungur hormat kılyan Amanyalla ağamydın, Durgun Aýdamydyň ogly Döwran Jan bilen onuň ýan ýoldaşy boljak. Göwher beýleminiň toýun toýlaýar. Bir ýaşlara bagly maşgala durmuşy büýük ýüregimden arzu edýär. Ine toýumydyň iň bir tolgunlurjy pürpatlarym gelip etdi. Hemmämiziň yerimizden turup el çarpyp biziň ýaş adamçalarymyzy ulu şowhun bilen garşanmaňyzy haýyş edýärin. Şaylanyp sürmeli göz bilin gaşy çerenemin diyar näzik bakışı dostlarım hayrandır tavus basışı zara min sözlerin zara dilerim şimam nerede Muňa serede yerin heşek durjak mı? He? Muňa deglerden okuýa goýdy. Bolýar. Onu araşýar.
hormatly adamlar. Bagşymyda köp tawasyny aýdýatsa, toýmudum dogam edýär. Hemmeňiz ýerinde geçip, iýip içip, bu aşaýyp agşamy ýaşamyda bag tardyp etmeňizi Ayşe diýen. Salam, Çınar. Salam. Sen bir yere edip düşdün? Menem edil sen ýaly toýa geldim. Çınar, men seni bu yerde görörünü etmeýändim. şu wagt öz gözüm anama seni görýän, sen bilen gürleşýän. Men saňa duşalym märi diňe sen hakda oýlanýar. Men ýüregim diňe sen diýip urýar. Diňe sen diýip Çınar. Häzir çağalar alar da göýe tarap ograr. Yer bolýala dursun oho gussa bermedi. Inerde hemmemiz jemlenişdik. Şu gün bostany öd ýanymdan aýyrman. Bar siziň diýeniňiz bolsun. Hani gyýdym ýerde? Çınarjam şeýerlerde bolmaly. Toý bilen bol berdi. Bilerek bol Bolýa ber. gitdik. Bolýa. Onu toýdan soň ne pedam alýatsa göň öýügrýat. Maňa bakany tapma. Yandırma lelem Türkmen gödeli divana koyma lelem geregin Çınar. Çınar. Dur. Kim var yanında? Hiç kim. Seni icin çağırıyor. Çaltırak var. Toýumuz gutly bolsun ata-eneler. Toýumuz gutly bolsun kızım tonalar. Dostlarım kimligi toýda Dur, tananır. gitme. Toy şekilli. Çınar. Taun gerçekler. Bizikimiz ýene de gürleşmeli. Haýyş edýän ýok diýme. Biz ikimiz näme hakda gürleşmeli? Bilemok. İkimiz hakda. Çınar. Haýyş edýän. Ine şunu yanında sakla. Ýöne sen jaň etmeňin. Özüm jaň ederim. Bolýan. Ağladım menin yandırma lelem Türkmen gödeli Saçını açıp tökürdün sen döşüme Lelem düşünürdün eden işime Yalan vadaları bir başıma İndi neyleyin Türkmen gödeli Saçını açıp tökürdün sen döşüme Lelem düşünürdün eden işime Yalan vadaları bir başıma İndi neyleyin Türkmen gödeli Tepik bilen, tepik bilen, tepik bilen. Al bilen bana. Teşekkürler. Hemen yürü kaç kuracağım. Hangi bile borun ya? Tepik bilen. Onu gürleşdim. Sen men karşılaşmam söyle. Bolýarmy? Yer bolýar men taklamaýsam görüşür. Bary bereli. Bereket edin gelmeyen tide. Berkirak. Berkirak işte. Hangi bilen borun. Her bolýar, hanin netil bolýadyk. O mu? Bir tayyar mı? Ha? Oğlum, hani berik gelin. Gel berik, men koydum kömekleşoy. Näme diýsene? Köprek hücum etmeli. Urguloňy görüsüm gelýär. Sen maňa düşündiňmi? Lan onu başlayalım. Dur hadi. Onu men ýöresem sağ ol. Ýaşa Ol ya. Ana dur, saklan. Rahat çekil. Yerin hem oldu? Ha? Sen bir daha da düşünýän ertir ýaryş başlanýar. Näme geçdiň de arkaýyň oturuverdin de? Men saňa diýän, düşünýän ertir
Sen üçün aygıtlayıcı eşten mi? İçkar kalmış, yenilip maskara vardın. Hem oturdun. Men sana hem oturdun diyen, hem şun telefonu üntünü bölyen. Yani edenini edivermeliler öden mi? Ya yarışta karşılaştın, ödün döneceğin neler öden mi? Bağışlan Murat Arevç. Men şu vaqt möhüm jaňa garaşýadym. Mene indi gaýtalaman. Madar, häzir gaýrata galýaňda türgönleşýär. Sen düşünýäň bu ýarışda bir yeňmeli. Sen hökman yeňäýmeli. Başga bahana gerek däl. Nazar, bu näme etdiň boldy? Ani yanıma gel. Näme boldy? Men düşünýän. Belki aladan vardır. Yöne yarşın öňýany alada bolmalylar. Sen maňa düşünensiňmi? Düşündüm. Seret men ýüzüm gadardayma. Bar ani. Bar, taýarlyk gör. Onu bile giderse. Bolya. Men sana garaşarım, bolmy? Bolya uloňy daýar. Ha, uloňy salykmy? Olmaýady. Sen habaryň barmy? Habarly. Dostun halikadan käýinçe. Häzir guruluşýar. Şöhrat, salam gowmaýadylar. Salam. Gero, sana näme boldy? Ha? Görene urrun bolduňla. Tujaby şetmi? Bolya guýa. Hegli, şowurrun mu diýär üçünde galýan raw. Bor, o barady kim naqşam guruluşýar. Dost, men sana bir zat aýtjak. Sana ulugyny medilýänligini unutma. Oğlullaram, halifalaram sana gaty bil baglaýarlar. Sen şoňa düşünmeň gerek. Seret jaň gelýän ýaly. Jaň gelýär? Hani? Bu Çınar. Alo, Çınar. Salam. Howa bu men, Nazar. Eşitýän aýdy ber. Gowmy ýagşymy ýagdaýlaň? Nesip bolsa, ertir yarışın geçecek yerinde mi? Hökman bararın. Men sana garaşarım. Bağışla meni. Bu at men sen bilen uzak gürleşilmen. Şu yerde görüşürüz. Belki men sana yine de ötmüşen yeter. Nahar tayin koy vereyim mi? Kıyın nerede? Çağırayım mı? Bar çağır. Çınar. Çınar. Kakın çağırayım. Kim bile uğraştın? Hiç kim bilen, ýür nahar ýeli. Ýür. Ece, men işdem ýok. Ýemesen bolmada. Ha, gıydım, geldin mi? Gelen bolsam, iyi içip otur. Ejen sana gow görýän naharyňa mişiripdir. Ýarş görmäge gideriz. Al gıydım, iyi. Ağaň baýlady, barjaktyryn. Yer saklı diýipsiň. O sen jan körlük etjeňe begenip kuş bolup uçup ýör. Ha, näme boldy? Näme ýok? Men şu ýat işdem ýok. İşten bolsa bolmasa da iyi içmeli gıydım. Ejen sen üçün süýjü tagamlary taýýarlapdyr. Men öz otoguma gidäýin. Bolýa, bar gidäň. Çınarın bolşmaňa yaranok.
Gyzyň bilen berkirak bol. Oň diýenine ýok diýmen halis başyna goýberipdir. Sen düşün. Men nepes bilen belli bir netije geldim. Şuň gün oň bilen diňe gatnaşygyny däl. Eýsem, işe gatnaşyklarymyzam bile ýola goýas. Bu işte sen gollawyň gerek. Nepese söz ver, şoň üçin söz bolar. Gyzyň bilen bol. Hawa? Ha, kaka, salamu aleyküm. Hawa, jaňa denin gaty gowy bolaydy. Men özüm jaňa deyin ip durdum. Hawa, gutlap bilersiň. Nepes bilenmi? Wah, nepes bilen mesele çözüleli. Ýöne şu agtyň men biňjalga diýe. Çınar men diýenmeden o kaka. Hawalo. Nepes da öýden çykanyga. Şu gün niýetiňem toý tutjak. Menem toýa garşy däl. Hawa Nurjanam çağalygyndan tanayan gowy oglun. Bolya kaka, bolya. Ertir wonda ýol şaýym tutup ýanyňa barýan. Toý netip bolsa uldan tutar. Bolya kaka. Taglykda görşelim. Ünferin düşökçen üstüne ağrımları 80 kilogram ağrım derecedindeki boksçular çağırılı. Kıdıl vuruştu. Anamrat Urvan, spor ustadı. Gök vuruştu. Nazar Berdiyev, spor ustadı. Men aýtdyma. Iýja galarsy. Çünkü duşuva eminlik etken eminler. Düşökçödü. Halkara dereceli emin Anamrat Tehedir. Ama kömek eden eminler, daktal eminler. Şu yerde oturuyor. Halkara dereceli emin İşanuri Olem. Niyal. Halkara dereceli emin Mahmutcan Şaripov. Milli dereceli eminler Batır Uradov. Milli dereceli emin Ferdar Şekimov. Stop! Onu men arkaýyn. Aýtşyň ýa. Süllük ardy diýen. Näme ýüdüň açyp urşýaň? Men sana ýüdüň goro diýip aýtdyma. Hüjüm etmäge gowlukma düşnükmi şu içine gidip berkirak dur. Bagşly Çınar. Men siziň ýanyňyzda nazar ýeberdi. O siz görmeksizdi. Goýulmaňa çykylgada garaşaýsyn bolýarmy? Onda men arkaýyn ulanjak kökman barym. Bolýar. Bolýar da. Bor. Gök vuruştu. Nazar Berdiyev. O spor ustadı derecede var. O şunun için 50 duşuk geçirdi. Şu duşuklarına yeni şalanman başardı. Onu tälim eden tälimçiler Türkmenistan halk alanın türlüştürücüsü Bayram Burkazov. Şeýlen Türkmenistan halk alanın türlüştürücüsü Valeri Lallayev. Stop! Boşa. Çınım oyu görüp durapdy. Öyle şeytan emas. Sana seyretti. Koysana. Utananam bolýan. Bu duşda wagtynyň dolu artmaşlygy bilen Nazar Berdiyev ýeni şalanýar. Şeýle dol ýarşlaryň final tapyryna çykyş etmäge hukuk kazandy. Ne baýlyň ýedegi bolsa gerek. Men häzir gelirim bolýarmy? Bolýar. Ünferin ikinji yarım final duşugy. Gyzyl vuruşda Baýly Gurbanov. Ol şuň üçin 60 duş geçirdi, 58 duşda ýeni şalandy. Ol halkara dereceli spor ustady. Ona tälim beren tälimçi Türkmenistan ýa-da türlüştürücüsü Gurban Tehedir. Onun garşydaşy Gök vuruşda Aman Tehedir.
Ol şuna çenni 58 duş geçirdi. Ýör baýlygyny göreli. Ýeňiş adamny. Onuň sport satly derejesi var. Oma tälim beren tälimçi Viktor Maslov. Duşuk başlanma. Bu duşu eminlik etdi. Düşökçöde halkara derejeli emin nişanly meretini aldy. Onu kömek etýän eminler. Halkara derejeli emin. Handan gördün mü ediversini? Halkara dereceli emin Anna Murat Tekedir. Şeyle milli dereceli eminler Batır. Oradı. Burada Derecella. 6, 7, 8, boks. Bu tutuşukda Baylı Urbanov ýeňiş kazanýar. Şeýler tol final tutuşuny geçirmäge hukuk kazandy. Men sen gelmedin kaňa aýdyp gorkdum. Men sen ýarşa atnaşýanyňy bilmeýändirin. Doğruym aýtsam, sen gowy çykyş etdiň. Sag ol. Men agamam şu ýarşda çykyş etýä. Sen oň bilen duşmaň mümkin. Görüşdi. Ataňam sirimi diýipdirler. Ýeňip bilseň, ýeň ony. Eger men agaň ýeňsem, sen menden ýüde urmersiňmi? Men seni ýitirmenmi? Çınar. Yarış ýeňijiň taýlamak üçin geçirilýär. Eger başarsaň, ýeň ony. Çınar. Sen ýeke razy diýen sözüň üçin men durmuşyň ähli synygyna taýyn inanmaňa. Eger men sagawçylygy bersem, sen garşy bolmarsyňa. Ha, Çınar. Yer sen näme diýersiň? Meni sana bermediler. Onu kaçaly. Kaçmaly. Men gorkkan. Golayna varma. Git şu yerden. Git diýen men sana. Sen biziň işimize goşulma. Eşdiýämi? Goşulma. Goşulma diýen. Sen yarış görjek bakana söyle gelip gidliň duşup kurap bizi maskarlaýamyň. Sen kim bol? Seni orta. Ayli. Näme aýryl? Aýryl diýme agam. Çekeňi. Diýen men ha. Seni. Baradın dursa. Sen kim bolsun o ýaxşy? Ay agam sen oň bilen gurlaşyp durdyň. Oň Çınar bilen duşup gözümizle gördük. Men häzir şonu Defet diýen ol men sana. Bar çykyňa. Ey, sen mara. Men özüm düşünşerim. Kim bolsun o sen? Ha, ýaxşy.
Nazar. Sen sorýara şaltyrak bol. Yarşyň awasy bar. İşiň bilen bolýar. Oglanlar sana zat diýmez. Nuri, hani kakal mı girdi? Siz esergide garaşya. Ha, yadıma düştü, o maňa aýdypdy. Ýör gidelim. Oğlan sen bana ay day, boğday sevgime day. Beni sana şaşırıp duruk kal. Benim arzu hıyalim sen. Tuöleme Nepetcan. Davarany uludan tutupsun. Halımlar bu jenatlar. Biziň şu kerege gatnaşyp, biziň şahatlygymyzy deň paýlaşýanyňyza kompaniýamyzyň adyndan öz minnetdarlygymyzy bildirýär. Siz şu gün BMW awtowlagynyň iň soňky görnüşi bilen tanyş bolarsyňlar. Bu dünýä belli awtowlaglar özleriniň ýokary tiýilligi, üýt goşup göze ýakymly göderligi bilen. Ha, bolýar. Gidiver. Gidiver. Bolýar, tamam. Bossan gelimiz bilen Çınarjan alyp kelemesen gowy boldy. Çınarjana soğugy desçekdim. Bolýar. Hani öz halaň saýla. Menmi? Mhm. Yer bolýala. Şon nähil görýär? Bilmedim de. Ulan birini alıp beýlekisini goýar ýaly. Bir-birini oýdan. Onu ikisini al. Toydan soň Çınarjan bilen Nuriň soğutlary üýt goşup bar. Vah, Nepetcan. Esasy zat çağlarymyz wagtly bolsa bolýar. Owa dinleýän. Sen bärde bol. Owa aýdyber. Men barmagym hökmanmy? Men aýtdym-a ýükü alyberin diýip. Ha? Bolýar habarlaşar. Hova gelsin. Koy vereyim. Gel. Salamu aleyküm. Wa aleyküm esselam. Biziň adýanyň naşy gerçek git bolmaly. Hawa. Gel geç. Hutşu. Gerçek goçy. O men ähli arzuwlarymy puja çykarmak isleýär. Men bu ýigdi tanamak. Bu ýigit bilen bagly ilteşen ýerim ýok. Meniň durmuş ýagdaýy bilenim gyzyklanamak. Goý okasyn, ýarşyny dowam etdirsin, olaň öz işi. Ýöne men gyýdymy gününe goýsun. Dogry, men düşünýän. Bizem ýaş bolup görüpdik. Ýaşlykdyr. Ýöne şu pursatdan başlap sen men gyýdymy unutmaly bolsun. Düşündiňmi? Sen alat etme. O sana düşünendir. Bir yerde düşünme de azat yok ahire. Düşünse has hoy. Ýöne şuuruna gaýdyp gelmese gowy boljak. Mene aýtjagym aýtdym. Bolýar. Inni galan işim maňa goýay. Bolýar salykda görşel. Mene sen özüň gowy tanamsaň, gön ýanyňa geläýdim. Düşünýän. Salykda görşeli. Biňjalygam etdim. Bagşlarsın da. Beleli yok. Han pelwan, olay otur. Görýän weli, sen gaty kyn ýagdaýa düşüpsiň. Näme durdyň? Çekinme, otur ber.
Sen bir yerde maňa bir zady gönüle de aýt. Goşmuranyň gyzyny özgünne goýjakmy ya? Ha, näme men? Meni bagışlaň Ilyas Durdyýç. Gynansak da men onu başarman. Sebäbi men o gyzy söýýän. Kakatynyň garşy bolanyna garamazdan men o gyzy öýlenmek isleýän. Wallahi sizläňden. Otur. Dik durma. Al çaýjagy iç. Bu ýagdaýda mena saňa näme diýjegimi bilemok. Barda öz bagtyny tap diýämedin. Menne başgalaş goýmadyň. Eger de sen hakykatdanam Goşmuranyň gyzyny halap bagtly boljagyny gözüň etse, seni biri-biriňizden aýra salmaga hiç kime hak ýokdur. Ferazap bolarsyň da. Sen men talibim. Goşmurat bilen aramyzda gowy gatnaşyň bardygyna garamazdan sen aladan etmek men borjum. O mesele arada Goşmurat bilen gürleşmem bilerdim. Yani ol netije vermez. Men ol adama gaty belet. Yer bolýa. Barda okuň bilen bol. Aladaňyz üçin sag bolun Ilyas Durdyýç. Oruňlar öz aramyzda galdyn bolýam. Aýdyşyňy diýal ederin. Andur. Şunu yarışdy. Ýeňi şadanjaň anammy o? Hökman ýeňi şadanar Ilyas Durdyýç. Bolýa, gaýrat et. Sag bolun. Yarım final duşlar devam eder. 75 kilogram ağırlığın derecesine boksçular düşükçe çağırdı. Ödül vuruştu. Barlı. Oluşun içinde 47 vuruş geçirdi. 46 vuruştu. Yeni şahane. Senden beýle arkaýyn. Wagt bol ahry. Onun karşıdaşı Saňa näme boldy? Bahatır Recep. Oluşun içinde 48 vuruş geçirdi. Men garşydaşym Çynaryň kakatynyň dogany. Men onuň bilen uruşatym gelana. Sen näme diýelredinmi? Edýän urun nähili? Saňa kim bolana näme? Bu ýar şahry. Esasy maksadyň diňe ýeňiş galanmaly. Hany özüňe gel. Men taňa ýarşy wagty nadaryň ýanyna barmadyk näçe de gaýtdym. Bar işiň bilen bol. Görme şu ýerde. Nadar nähili ýagdaýlar? Işiňde. Nähili ýarşa taýarmy? Taýar. Diňe ýemiş galanmaly. Düşündiňmi? Düşünme. Ýör. Kızıl vuruştu. Aile Urvana. Onun karşıdaşı. Yok vuruştu. Adam orta öyle. Final vuruşu. Vuruşuna eminlik etti. Halkara dereceliğini bu Muhammed Kodbey. Oğlum, görüşüm. Men onu ýeňmellälem.
Näme üçin men onu yeňdim? Men onu yeňmellälim. Näme üçin men onu yeňdim? Näme üçin? Näme üçin? Näme üçin? Näme üçin? Näme üçin? Men onu yeňdim. Sana hükmanmydy şonu yeňmek? İnnol adam hiç açan bana kıyıdını vermez. Hiç açan kıyıdını vermez. Ötiyelli akmak. Sana gereğim şu değil. Ben sana ne? Al, al, ne? Al, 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 al. Sana gereğim şu değil. Senin için ağır görüp bilmersin. Onu sana gör közmenler. Sana gereğim sol. Al, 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 al. Sana gereğim sol. Yeri yaşı. İyilik midir? Görsen nerede ekenin? Oğulları aytmadık bolsa, sen tapar yalanda. Sen boluşuna bir daha hayran kal. Siz şol öde bolayın. Yeri pelvan, näme aydarsın? Yarışıp soransoň, ýitirim olaýdyňmy? O ýerde sen bilen duşsa adamlar bardy. Awar berişleri işlerine öz ýeňişiň marada gurrun bermeliň. Sen bolşuňy mene düşünmedim. Diňe menem däl. Hiç kimem düşünmedi. Geçen yarışyň maksady araňyzdan ustatlary saýlap almakdy. Şoň üçin ýarşy uludanam guramadyk. Ýetaty ýarşlar indi öňümizde. Sen bolda şu wagtdan öz ýüzüň görkezäýdiň. Ýeri. Sen ýakly adam utdyň. Näme aýdarsyň? Hemmesi gowy. Men pikirimçe sen diňe öz aladan bilen galmak isledim. Men öz aladam bilen galmak islemedim. Näme? Aladam bilen galmak islemedim? Hiç açan. Öz şahsy bähbediň üçin. Sen hakda alada diýerler unutmagyn. Men sana inanmam. Sen ýeňiş kazanmagyň üçin elimde baryn etdim. Ýakly şertler döretdim. Sen bolsa öz ýeňişiňe gowanmagy derek ýekelikde hasra çekip ýördiň. Muň sebebi näme? Düşündir de maňa. Bu inni hemmeleri äşkar bolupdyr. Ýer menne başga çykalgymamy diýsene. Ben maňa düşünýärmi, men ýan kaýdanam ýarymdan çykaraýma, ondoňam hüjüme geçeňde hereket et, köpek hereket et. Orta öýelim. Hadi, görüşüm. Ýöne men uruşdum. Dogry. Sen uruşdyň. Ondoňa men näl? Hemmelerim gördü. Emma sen karşıdaşyňy ýeňmek islemediň.
Näme yalanmy? Şoň üçinem sen bolşuň biziň hemmemiz oýlandyrýar. Biz ikimiz düşünüşmeli, han oğul. Men öz söýgümi goramak isledim. Şınaryň kakatynyň biň söýgümide öz radylygyny bermejegine men dolu göz ýetirýärdim. Ide çekilýän men sana ida ýöne özüň urdurup durdyň. Näme özüň urdurýan? Ide çekil ida. Emma maňa garamazdan bas. Yarışda yeňilmeli diýen düşünje meni gysyp gowurup barýardy. Şınaryň kakatyna öz hormatymy bildirmek isledim. Ýöne bir tarapdan bu pikirleriň ýalňyşlygyny da düşünýärdim. Onu men olaryň garaýşlaryndan da duýýardım. Stop! Bak! Durma, durma bir yerde. Sen maňa ony ýeňdim diýersiň. Diňe ýeňiş bilen kanaгатлanyp bolýan bolsa-da. Men sen ýeňşiňe tötäleýin hadap edýän. Ýer bolýa. Men sana ýeňip durmaýyn. Ýer neçe bolsa sen ýeňdim. Ýöne bir zady bek belli. Yarış. Diňe. Ýeňiş üçin urnalýa. Şoňa düşün. Sen geleceğin öňünde özüňe ikilik etme. Görüşde ataň fiýlama diýipdirler. Men sen ýagdaýyny düşünýän. Ýöne bir ýerde ezildik etmege hiç iltiyak göremok. Şaýda Allah'ım hakda oýlan, pikirlen. Gerek bolsa men ýanyma bar, maslahatlaşaly. Sağ olun İlyas Turdyýew. Bolýa, sağlykda görüşelik. Çınar, men seni söýýän. Edýäniň näme? Näme özüň urdurýan? Enninle. Men ähli erkim durkum. Diňe sen bilen maňdy. Barda ýeň ony, ýeň. Berekella men senden rady. Ýanky bolsun taklyda kerek ede. Hüzüme, sen hökman ony ýeňersiň. Sen men ykbalym. Barda ýeň ony. Ýaşaýşymyň göz başy. Sensiz bu dünýä maňa şuda dar görünür. Sen maňa aýdan eger agam başarsaň ýeňdiýen sözleriň bu ýarışyň adalatly çözülmegine getirdi. Bir, iki, üç, dört,
5 6 7 8 9 10 Bizim ovamızda bir çınar var. O çınarı biz aşıklar çınarı diýäs. Her bir aşık bolan durmuş gurmazdan odul hökman şu çınarın ýanyna baryp ýagşydan ýagşy arzu dilek edýärler. Menem dilek edipdim. Bu durmuşun tıyınaklarının neytene. Kakamın ıkbalı menni qaytalan ya. Oň süýgü zirarly düşen ýagdaýyna menni has gowy düşünýän. Şu ýerde men bir zada anyk göz ýetirýän. Maksat öz süýgüni ýitirmeler. Her hal nähil ýagdaýa düşeňde ondan başa çykmagy basarmaly. Maňa näde ýol ýok. Hereket etmeli. Ýoksam giç bolar. Narteç, ana ağlaman koysana. Yer şu tayda ağlar ya ne mutlu. Bizim durmuşumuz hiç wagtym gowy bolmady. Beýdimi Narteç, beýdimi? Şunemi? Şunemi diýen saňa? Sen maňa bostan ýadymdan çykardym diýip suratynam kitaplaryň arasynda saklaýamyň. Yer saklamdy ne? Men taňy ikilik edem o. Sen meni süýmeýän ekeniň. Süýmeýän ekeniň. Narteç. Men bilen ýaşaýanymyrdyn. Diňe bostan hapdy pikir edýän. Ana ağlaman koysana Narteç, beter. Sen näme düşünýän? Bosanyň başga kişiň aýaly. Sen onu ýatdan çykarmaly. Ine wagt geler ýatdan çykarar. An köşeş. O wagt geler. O wagt kaçan gelmeli. Bilemok. Ýöne sen men gassama. Allah yırtış suraty. Yok, men onu başarman. Başarman? Onu ödüm. Dur, saklan. Sen ediýäniň näme Narteç? Sen bu suraty näde aýdyn? Meni sen bilen ýaşap bilmem. Narteç. Han dur ayak çekmeden hem beni düşünürüyün Narteç. Dur sonra Narteç. Dur men taňa hem beni düşünürüyün. Narteç.
Nartez. Nartez. Han kapıyı açsana. Bolşun neyli? Beyli kahır eder ya. Ne morup dur? Han kapıyı aç düşünceli. Nartez. Nadarcan. Gel oğlum. Gel hani. Kovum yağdaylam. Okuldan geldim. Sen bizim borçumuzu kendi orunu verip durma. Böyle. Gel. Önlüydü görse, sağ ol, Nefes? sağlıklı görse. Bol ya. Ne öyle? Şükür. Sağman geldin mi? Gelendir. İyilik midir? İyilik Çok ya. gidişin mi oldu? Bize düğünden beri çok karışıp oturuşumuz. Karışılmadık ya da yüze çıktı. Yerine çözmeli oldu. Şoň için uçmalı vaktimi ütketmeli oldum. Ha, şeyle mi? Yer olsun meselelerini çözebildin mi? Havala, çözüldü. Ay bolu bile on yalı olsa. Yer beydip durmalı. Öyle gireli. Yer. Dost. Yine men sana çay getirdim. Hani gel, bilece oturup çay içeli. Sen söýüňe men sözüm yok dost. Ýöne sen şeyde oturjak mı? Sen ejir çekşiňe inni meni arkaň seredip durup bilemok. Bolmasa maňa aç ýüregiňi. Maslahatlaşyp bir netije çykararys. Mundan gün bolmaz. Sen özüň daşyňdan marfinlaýsaň, bu gidişiňe gitseň sen özüňi ýitirersiň, düşünýänmi? Yeri näme ejir çekýän? Söýýän gyzyň bilen duşuşdyň. Duşuşdyň. Ne duşuşdyň? Sen duşuşdyň. Ýarşda da ýeňdiň. Başga näme gerek? Men Çınaryň doganyny ýeňmellälim. Innon qaqaty maňa hiç hasan qyýdyny bermez. Bermez alyp gaç. Alyp gaç? Hawa alyp gaç. Bilýärmi? Çınar bilen men bu barada gürleşdim. Ýöne ol netije bermedi. Sen ýene bir gedek diýip gör. Belkim inneder. Bolmasa telefonyny ber. Özüm jaňa deýin. Ýok. Sen bir jaň etme. Häzir özüm seni anşarym. Yer näme boldy? Näme edip dursun? Bol gürleşde. Bolmasa telefony ber, men özüm gürleşeýin. Alo, Çınar. Salam. Hawa men, Nazar. Çınar, sen göretmeli. Men sensiz ýaşap bilemok. Senden haş edýän, maňa indi jaň etme. Saňa men ýararly diýän ýeterlik aýdyp görkän. Sen näme, aglaýam? Menmi? Kowa, aglaýan. Çınar, biz ökman görüşmeli. Yok diýme, haýyş edýän. Men seni söýýän Çınar. Dur, goýma telefony, Çınar, haýyş edýän, biz ökman görüşmeli. Çınar,
Men sensiz ýaşap bilemok. Men seni söýýän. Diňe sen nedir men bagtym eşitjäňmi? Çınar, sen menden ýüze urmelläsiň. Biziň kugurna or. Senin meni görüp bilmersin. Erterbet maşgalamyz bolup türkmen maşa urýas. Erterik diýäňizmi? Men ökman bararyn. Siz gelýänçäňiz garaşaryn. Atamyz bizi mihmançylyga çagyrýar. Polya. Polya. Hoş. Çınar kim bile uğurlaştın? Senden kim bile uğurlaştın deyip sorayan. Çınarjan edim bilen Nurjanyň gelejegi barada menem köp oýlanýan. Maňa çağlaryň bagtly bolany gerek. Toy eder. Toydan soň dünýäň islendik günjegine gidip olar goý din jansyrlar. Bizde mümkinçilik bar-a. Ola, Hudaýa şükür. Çağlarymyz bagtly bolsalar bolýa. Sana son kuatlar bir zada bolýa gaýdy. Ýaşlygymyz ýatlap, bir yerlere gezmäne gidersiz, ha? Ejingden zat girleme Çınar. Dogry aýdýaň, Nefes. Her ýylam şonardy gödýär. Ýöne iş wahanasy bilen her ýyl soňa goýýar. Hökman gezmeli, gown açmaly. Şu gelege seni öýdüm bilen alyp gitjäm gatşynam. Men näme diň jalatym gelýän nälir öýdýäňmi? Ay ýokla, seni öýden çykaryp bolan okla. Altı ulog sakla. Deňizde bir silla alla. Oňam bir gurrun barmy? Seýinlamaly bolsa seýinläýär. Ýoksa da begliğine mi oýarolmy? Ýok, deňmi. Goýýat. Gör nähili gözellik. Suw üçin çyksak, näýil gorkanadar? Wagt suwa düşüp bilsek gowy Ýöne biziň wagtymyz ýok. Çınaryň haýty çor bilen geljegi belli däle. Dogry. Gidelim. Suwda soň düşürse, düşmanyň arasynda ýokla. Olsa da wagtyna geldik. Ferit kafam öýden geläýipdir. Alat etmediysem öýde geläýipdir. Her sapar şey diýär-de. Bazılık öýdýär. Gelin bakalım. Adara almalar ekenin. Adara bu. Aýdýanyň diýär. Aman elin alam. Kum ýagdaýlar. Aman. Aktyňa getirdim. Gel artacak Mary. Oglanlar Çynara geldi. Ýönüň ýanyna adymken Yerini nämese gowwarka. her etmeli, hetip etmeli, men Çınar bilen gürleşmeli. Aýdýanyň dogry. Ýöne nädip görmeli? Yeri. Näme dymdyňyz? Beýde otursaga iş. Ana olara uğradı. Näme diýäs? Altı olan ýerinden galma.
Kayaklı iki unne değilenme. Sen men gözümün alnına ululluğuna bağlan. Han oturan şu yerde ine bu soğuk dur hemen alnın altın açık olsun. Bağıtlı ol bağlan. Hani menen teni kutlayın. Bağıtın olsun gaydım. Bağıtlı olsunlar. Bostan çağılır bağıtlı olsunlar. Ta oğlum. Çınarcan. Bu ne heme vorluğu içi? Bu ne hem vorluğu diyen? Kaydım. Sana ne hem vorlu? Men hiç tadı düşünüp bilemem. Bu ne hem vorluğu içi? Senin ediyanın ne mi? Asıl siz bärde midin? Hemme işler uğruna. Men için şuun in bağıtlı gün. Kutlama mihman mar gelipdir. O odanam gelipdirler. Osmuna da siz sorayalar. Bolya varyan. Bossan. Sene maşak düş mihmallan yanına var ali. Eglenmegin Bossan. Hedir varyan. Bostancan tuğulini kutu boluptınız. Odanın haberlik Çınarcan Nurcan'a derceğinden. Toy tehedini belleyenini eşitip ovadan göl züyüşük kaydı verilmez. Koç Murat, çağılın ağını vakti açık koysun. Ha oğlum. Öyle mi? Ha oğlum. Bir gelince hani ağamı gördün oklu ho. Vay ağam uğursun mu? Ha. Şu men toyal kaytmacak ol perva deden mi? Göre onu. Ben ağama gelinecemsiz geleyim. Gelinecemsiz gelsen ben sen yüzün görmerini iptim. Ben bir radaydan ağın yuvaşanlara millimle. Allah. Osmuna da siz sorayalar. Nada gelin mi? Bolya. Düşündüm. Düşündüm. Sana karışıyorum. Bolya.
Bolsa da adamlar adaş döýdiýän. Wagt tama bir çene varandyrla. Onna şey deliň, men häzir begli bilen o ýerini görüp gaýdýan. Alty sen bolsa bir de şu ýerde garaşarsyň, bolýarmy? Bolýa işiňiz uğruna bolsun. Gideli. Sen nire? Yuvaş ol. Men çınar görýän. Sen görýänmi? Owa, menem görýän. Sen bärde galardyň. Hamdur, näme etjek bolýan düşündir. Men çınar görjek bolmaly. Feratap bol. Çınarcan balam. Eçetinin etiyanını näme? Bakıla tıncak dat dele. Menden hiç dat doğraman. Meňik barmy çediýäňet. Senin elinden canım koşur. Yok, men size düşünüp bilemmo. Geleýindir hocam. Görün karşıladı. Hoş geldiniz. Gelýärmi sagama? Thank you very much. Korun musunuz? Gelin, geçin. Geçin. Hoş geldiniz. Geçin. Gelin, geçin. Bu görýän sport toplumunda ýaşlarymyz üçin ähli şertler bar. Dünýä standardyna gawat kelýär. Siz onu häzir öz gözüňiz bilen hem görersiňiz. Bu toplumda sportyň türlü görünüşleri boýunça türgeleşip geçilýär. Boks bar, erkin görüş, judo, beýle görünüşler bar, suwda edilmeň görünüşleri. Garab, hemme zat gözüňe tutulun. Häzir ýakyndan tanýardyňyz. Ine bir yerde boks geçerler. Salamu aleykum. Salam. Salam. Salamu aleykum. Turdu Salih başhunarmen. Salam. Biyem başhunarmenin ornunmatary geldi. Siz meni bağışlaň, men häzir gelýän. Gelin hani. Gözüňiz aýdyn. Biziň talibimiz dünýä ýarşyna gatnaşmaga çagyrýarlar. Näil görýän? Kimi? Nadarmy? Daha kim boldun? Salam oğullar. Salam. Yeri taýýarlyk näili? Oğul ýaktyrdy. Tuweleme. Şeydiň. Murat, sen onu oğulları saklama. Oy turgulleşip geçiverdi. Bolýa. Analyň dowam etdirberim. Hani men gerçegim? Hem durman gerek. Bağışlaň, Nazar menden urusat sorady. Anlatlanım. Näme? Ne eliň şeylerek tut. Senem urgulary geçirber. Oğluk manur. Ondan ene maňa ruhsat berdim. Menden ruhsatsız talibi okularının boşaltmaň diýip näçe tapar aýtmaly.
Okey. Dinle meni. Maňa teň hiç il düşünürşüň gerek kal, eşitýärmi? Sen maňa şol ýigidi ýertiriň ödünni garşymda turdurdym. O daşaryrda ýaşa gitmeli ol. Düşünýärmi? Beýle burdan bolup duranaga. Talibi okudyny goýberanyň üçin bolsa, jogap bermeli bar. İlyas Durdyç, men onu hut şunyň ödüne tapar. Men mihmanlymma. Ýigrägidin bu tapyň, düşündiňmi? Ýigrägidime düşüp gelýän galyň. İşiň bilen boluň. Ýörüň, başga ýerlere morkodaýyn. Let's have a look. Ayırmın eline aklatları. Ayır ayır. Hani deyim gel. Nadar nirede? Ben onun nireyekdenini bilýän. Bizden iştat gilleme. Salam kaka. Ertirin hayırlı olsun kıydım. Geç otur. Näme gaýgyly görünýäňle? Otur. Häzir daýyň hadaryň iň gözel ýerlerini görkezmek üçin gezelenjek gitjekdir. Gidinde daýyň gämisine aýlanyp gelin. Diýinjiňizi alyň, göwnüňizi açyň. Isleseňiz şähere daýlanyň, ha? Nepes saýyň nury kiýiňiz üçin alyp berjek täze jaýynam sirlaň. Bolýarmy gyzym? Kaka, men belki bu ýerde galar. Bir hili özüme ýeret duýýan. Dogrymy aýtsam, men bir ýere dinç almaga gelmedim. Men sen aladaň üçin, sen bagtly bolmagyň üçin geldim gyzym. Daýymyň köýne gämisimni gedelenje desim gelenak. Dogry aýdýan gyzym. O gämi köýne ýöne isleseň daýyň täzesine alyp biler. O gämi daýyň geçmişini ýatlady ýa. Sen bu zatlara soň düşünürsiň gyzym. Kaka, Nura durmuşa çykasym gelenak. Sen näme meni ýüze garatmak isleýärmi? He, Çınar? Men sana bir zat aýdaýyn gyzym. Bilseň, Nuri kiňiz heniz çağakaňyz, seziň bagtly bolmaňyz üçin nepes saýyň bilen ylalaşa gelipdik. Ine şo günem gelip ýetdi. Kakacan, ýöne men Nuryny söýenmokda. Gyýdyň diýän neşdiňmi? O nämeň söýgüsi? Gyýdyň akly çarşyp ýöreýdiň. Dinle gyzym. Daýyň özüniň ýekedi kraryny sen bagtly bolmagyň üçin bagyş etmek isleýär. Sen bagtyň diňe şolajakdy. Biziň tohumymyzda henideçen ýa-da adama gyz berip, ýa-da ýatdan gyz alan ýerimiz ýokdur. Nha, şaýdarlarma ejeň şaýatdyr. Men onu gelin edip alamda ýüzüne görmendim. Kakamyň 2 aýdan sözüne razylyk berdim. Ananmasaň bara taňgy sora. En ataň sözü çağlar üçin mukaddes bolmalydyr.
Men aýtjagym aýtdym. Barsaldan aşak düşün. Hany köşeşgeydim. Kakan denilen bolay can var. Sizin maňa dogry düşünmeňizi isleýän, men sizden haýyş edýän, men Nurin şeýemok, men asla durmuşa çykasym gelenok, sen näme üçin men zor edýäň, näme üçin? Yok, men ufal men näme üçin diýýärdiň üçin diýýäňiz ýa. Yok, men olaglyny asla seýemok düşünýäňiz, men Men onu yürüyeceğim. Men onun yanına barasım gelen onun için. Eğer beni Nur'a durmuşa çıkarsanız, men hiç acının bağıtlı olup bilmeyen yiyeceğim. Sizlere ya kadal şey diyere bizlere adımı aytsam sizlere ya kadal şey diyere bizlere uzilmizok can sağlığa arzuva edyene bağlamı arzuva edyene bağlamı ay alle yalle can alle yalle. Karşılanım üçün sağ ol. Yer ondan oğullardan haber alabildin mi? Men sana can etip ýagdaýy aýtdym. Şu wagda çellik olar gördüm bildim diýene ýok. Yok, oğullar şu ýerde. Şu ýerde o hökmen tapar. Tapmaly, wagtymyz gaty çäkli. Wagt men olaň ulug belgilerini bilemokda. Ýoksa olar tapwa bordular. Hani ikimiz bir zat anyklar. Eger olaň minip gaýdan ulugyny bileýemizde sen tapylan bolsa, onda olar tapmak bide kyn näşeli dämi? Şu sagat näçe? Çünýär görmän. Men häzir deri oglanlara jaň edýän, olaň ulug belgilerini bilip berýän. Geçin. Yok, siz meni. Ýörüň onuna gidelim. Bahar gaýdan datlaryna şu wagda mülkim tutýa. Siz onu bir eşden bolsadyňyz, wah onu ýany Alyan. gaýtmaly. Anma gowy deredin. Biçmedi gırardy. Yılgarın. Görmedinmi? Ine şeýle, howa şeýle. An men gelnigim nerede? O lafyl berde kene. Düşürme meni. Ben bir diye koy. Yeri, yennem bolla. Sen näme maňa gelinligim diýen? Men sen gelinligini däl düşünýärmi şoňa? Düşünemok. Toýda gedim diýen bellenne. Men radylygym bolman, toý bolmaz. Men hiç wagt sen gelinligim bolman bilgin. Bizim ykbalymyz, çağılygymyzdan çözüldü. Inni bizi hiç kim bir-birimizden aýyra bilmez. O sen diýeniň hiç wagtym bolmaz, tamam bile.
Görýän welin eýlene ediler öýdi. Siz bu ýerde galyň. Men özüm bir alazyny taparym. İstesеň menem sen bilen gideýin. Ýok, siz bu ýerde bolun. Altı bilen bellenlen ýerde garaşyň. Men özüm gelerim. Gideli. Yerini sen şeydi pemmelerden öykülýär bolup durjakmy? Daş töwereňe teret. Nähili göderlik? Biz iki çäk, deňiziň orta arasynda, gämiň hem edil öňünde. Titanic filminde ýaly, ha? Aşyklar ýaz salyat, ha? Sana. Oy, sen bolsun nähili? Çek elini. Men öz gelinimi jokladym. Men sen geliniň del. Näme? Bolmasam bugün erte bolardyň da. Men gakarlyjam. Yeri kilçermeň besetsene. Edenim molya dip inni gödöklü edýärmi şeýlemi? Men saňa gaty beletdirin. Saňa näçe tapar aýtmaly? Maňa azar berme, goý meni öz günüme goý. Men seni günüňe goýman. Goýarsyň. Sen men ejir çekmek misleýärmi? Yer bolýa. Men bu zatlara çydar. Ýöne şeýle bir gün geler şonda diňe men isleýişimçe bolar. Şu wagt ketýän oýnuňa ökünmeli bolsun. Mun saňa söz berýär. Bileningden galma, çek elini. Aýyr elini diýär. Borşuň nähili? Men seni elini çekmem. Çekersin. Maskara. Salamu alaykum. Wa alaykum assalam. Näme hyzmat? Maňa siziň kömegiňiz gerekdi. Aýdy ber. Bir gaýrat ediňde meni boş bolsaňyz ho görünýän kenary äkidip getirip bilmerdiňizmi? Bolýa. Bol kömekleş. Hakyndan gaçmardyňa? Hakynyň gurruňy bolmaz. Bolmin. Salam. Salam. Bagşlan ol men siziň oglurluğuňyz barada. Näme oglurlar tapyldy? Gaty gowy berek elde. Bilemen şeýle bir begenlerdiňiz. Murat. Murat. Çaltyrak bol oglurlardan habar bar. Oglunlar tapyldymy? Öýde tapylan ýaly göreller bar. Men häzir barýam. Ulug çykalga getirin. Bidem häzir aşak düşýär. Murat. Murat, bir aşakda garaşýar saňa. Ine bardym. Sen maňa garaş. Owa. Näme boldy? Çınar? Düşünmedim. O näil gaçdy? Kim bilen? Men bağışlan Osmurada. Barda godaç bilmez salym içine bolup geçti. Mene näme düşünüp geçmedim. Gämi kenara gelenden kıydıňyz bir gaýykly oğlumdan kaçıp gitti. Hawa, oğlanları uğrattık. Men bağışlan Osmurada. Ay pankelle ditani. Tapın oğuydi. Osmurat näme boldy? Bolýa biz häzir barýas. Oğuyda ýene bir hokka çykardy bize. Sür. Dur! Haklan! Dur diýen men saňa! Dur! Haklan! Barymyň gaçyp gudurun berdi. Dur diýen! Nire barýam, dur! Haklan diýen men saňa, ow! Haklan! Gel beri. Dur diýen! Tutturma, dur! Haklan diýen! Nazar, bekle! Bekle! Koylarım bekle! Nazar! Nazar, bekle! Koylarım onu! Hanım, bekledim! Haş edýän, bekle! Borşumy näili? Dagan gözüme görünmän! Şuna! Hadi gel.
Menimle sen bilen başkaça gurlaşarım. Men! Bilmedim. İşim bitti baran. Sana yok mıymış onu bilmem. Ne ettin aymanı? Baramda düşündürürüm. Ödüm sana can ederim. Ma var geliyor? Bolun gidelim. Sen idin beni maskar etti. İyle çıkar yal etmedi. Bağrını sen oydun aka. Şok idini seyret deyip ben sana ne çığlık ayttım. Betet. Qoğun näme? Utunun ok mu? Näme maskara bolup durdun? Aho kaka. Bıgı çağa dele. Nepesin önüne o meni yüzü garetti. İnne oğuydun başka teyirsin batın ulil bilye. Maskara etti. İnne oğuydu öğüt ellerimle bok öldüremesem karar tapman. Andur. Qaydiydın ha? Näme beli yeldirgen ýar bolup ýordun? Entek üýtgeşik bir bolan at ýoga. Nepet öz adammyz. Onu şuň tanamaly elbet. Ol sen gyýdyň öz oglundan kim görenak? Ýöne ýaşlan gurşmada uranak. Genidem çöreğimiz bitine eken edil üstünden var aýpsyn. Toya gelen oğlanlarım gyýdgaç diýip urşup durlar. Aklyňa tygjak zat del. Hani sen aragyň meňe ýarma çagyr. Oň bilen özüm bir gurluş göreýin. Çınar! Düş aşağı! Düş! Atağın röşek diye. Hani gel gyýdym men ýanyma. Näme dursun geç söyle. Ýanragama geley. Vay bo. Sene göz ýaşyň bilen ataň gahargalaryny zymdyýat etdiň. Atacan, sen Nuri'ni tanandok. Ol mudama men Allah gelýär. Ol erwet adam. Men onu halam. Men sen Nuri'ni halamaýanyny bilýän. Eger halayan bolsaň ataň öýünden gaçyp gitjek bolmady. Şeýle däme gyýdym. Atacan, men onu erwet niyet bilen etmedim. Dinle gyýdym. Kakam Bahir meni daimın gyýdyny öýürdi. Men onu tanamaýadym, men onu görmändim. Oň ýüzüni toýdan soň görüp kaldym. Emma men şonu da atamyň sözünden çykmadym. Nuri'ni halamokda. O barada köp oýlanýan. Öz isleğime garşy gidip ýaşaý bilmene Atacan. Hani ağlamaň oýda köşeşek bolgaýdym. Sen ýaşynda kam maňa eneň bilen durmuş kurmak aňsat bolmady. Ýöne eneň ataň sözünden çykyp bolýarmy näme? Gyýdy durmuşa çykarmak, oğul öýürmek bir ene ataň borçy. Bir sen bagtly bolmaň isleýär balajygym. Ýöne ýalňyşlyk ahyryn bey. Halamayan adamym bilen bir günem ýaşaý bilmen. Hiç birimden öz isleğimize göre durmuş kurmandyk. Eger sen maşgala namysy, birin awraýymyz hatda pikir edýän bolsaň, birin diýerim edip durmuşa çykyp balam. Hiç haçan men daimyň ogluna durmuşa çykman. Hiç haçan. Kaka, sen janyň ýakyp maňa gep düşünürjek bolýan. Bu gepe düşünjek çağa meňden oga. Hal betet. Beýdip gyýryp durma. Bolşun nähil? Şun azan bile düşünür. Başka hiç il gep gurrun bolup bilmez. Eşitdin mi? Toy tähedi bellenni. Men sözüm söz bolar. Men ölsem Nura durmuşa çykman. Lalaç! Koç Murat. Bolşun nähil? Bossan. Ýygyna gyýdyň. Bolmasa men öz hereketleme jogap berip bilmän. Häziriň özünde de toya taýarlyk görüň. Özüm şu gyýdyň saçyny ýaýyp beren görmäýin. Biýdar bolmuşyň saçyndan. Men elimi goýýar.
Indi sen men geçenden. Sen men için yakıcı dedim. Aydım bilmedim. Ayrıl çık elini. Çınarcan beyt. Ay yok. Çınarcan. Men sen boşma kaypım geliyor. Bütün emrimi korkup tedini çıkarman yaşaya. Men seni göresim geliyor. Senden geçimden. Ecemcan. Ececan. Sana ne oluyor? Karşı ediyor. Ağlama sana. 20 yıl bundan odol. Nemeci? Ne oldu? Ece. Men sen ýaly ýalyňyzy galypdym. Netjegim bilmän bagrymy yere berip ağlandım. Şonna men zarmy işten tapylmady. Dadyma yetişen bolmady. Ececan. Canıcım bağışla beni. Hayiş ediyen bağışla beni. Menin gönlüme değdim bilmedi. Canıcım bağışla beni. Kevim. Sen menen sevmeyen adamymy durmuşa çıkardılar. Hiç bilen sewer yarımdan ayırdılar. Şondan beri yalňyz öz hasratim bilen ýaşaýan gyzym. Kakaňa da barym ýogum bar. Ol öz alatasy bilen ýaşaýar. Bu dünýede iki tek dayançym sensiň gyzym. Diňe sen bagtyň diýip ýaşaýan jan balam. Eger ol oglany hakykatdanam söýýän bolsaň, bagtyň üçin uğraş balam. Kakaňa galsa saňa hiç wagtym radylyk bermez. Jan, Mehribanym, sen maňa düşünjeňi men bilýärdim. Meňi ykmanma sen parksyz bolmajaňa men onan ýadım. Ejemcan, köşüş balam. Janymyň köşüş. Beni bagtyz ejir çekip ýaşanyňy men bilmeýändirine. Ykma seni şeýle ýolda arapdyr ejemcan. Aşağı düş. Kanyar. Oň ýaly bolsa öňrä aýtmala keniňize. Şu wagta çellen ýerde bolduňuz. Inni ýadyňyza düşdümi? Men size düşnükli edip aýdam soň, ne gaýta-gaýta sorap dursuňuz. Inni näde in? Ay, ber sen aýşo narhyndan. Olar bilen çekeleşip durmagy menne wagt. Bolýa diýdimi? Çınar. Baktım bolsun gaýdym. Ejemcan. Bar. Çınar? Sen nire var ya? Dur! Gitme! Aha yine kaçıp var yara. Çınar. Meni gördüler. O Sura dağı. O Sura dağı. Ne molly? O Çınar'a yine gidip var ya. Nire aýdyp bar ya?
Aşuva çıkıp baryanı gördüm. Ne için onu sen saklamadın? Akmak değil seni. Verdik. Onlar kulağa minni verdi. Yetimiyerini durmağında barışını argaytak getirin. Emme da kadary. Soňşun häzir sen yer bilen bollugy. Hani programladyňmy? Deli alıp geçdiňmi? Yok, yetişmedim. Onu sen bärde garmaly boldyň. Size doğru düşündüm. Degişli bölümlere habar berin. Birinci, men 5-nji. Bitir arasynda şol çagyrýar. Şäheriň demir galyk ýoluna 20 kilometrinde. Yol hereketiniň düzgünlerini gözök bolup geçdiler. Altı saklı uluğuy. Biz düşönü özümüz aşır. Gaslanmasana da. Taklamda oku. Ne yaşına bir aytman sana? Takla diyen mi sana? Ne var? Kimsin aralı kaç? Bunlar benim adımı taklar. Kaçın. Hani o dronları tuğdan çıkarımda beri üretkin amalarını gözden geçirdi. Benim olsa olla koy. Hemen bu dronu hata varın. Birinci hatabat veriyen şehrin 20. kilometre. Hani men kıydım. Hareketinin düzgünlerini gözük bolonlar var. Eşdiyen mi? Olur saklanılay. Hani men kıydım. Kıydım nerede? Uruşup dronluklar sebepli polisiyanın cemiyeti. Biliyordum hemen şoğuydım şehitçeğini. Ne çevede kayttım ben size? Bir yine ağır vakitten bir de koşması. Biliyordum ağır şeyle olacak ne? Sıpaydı koydiyan. Sen ağlayan mı? Çınar. Men düşünýän. Sana şu wagt agyr diýendir. Ýöne men seni söýýän. Söýgüýümde şu hödürmelerdir. Sen maňa anan. Men senden bagtly boljagyma inanýan Çınar. Men diňe seni söýýän. Diňe senin ýebem ýaşaýan. Hanym maňa seret.
Sen men gözlemde yalanın ýokdugyny görýänsiň. Men diňe seni söýýän. Şu söýgülerim ýaşaryn men, Çınar. Haýyş edýän, aglamaň betesene. Belki men ýalňyş bir iş edendir. Şeýle bolsa bagyşla. Ýöne dymma haýyş edýän. Çınar. Hanım bir zat diýsene. Gep, sen ne del? Ayt, onna näme-de? Men bilmeli ahyry. Men kakama yüreğim ağrıyor. Onun için beni bağışlama. Goý aglama. Haýyş edýän. Sen aglasaň yüregim paralanýar. Kakanyňyzy bagyşlar. Ona naýmaňa. Hanmaňa teret. Aglama. Haýyş edýän. Biz bagtly bolarys. Gideli wagt boldy. Ýür. Hay bir yerden ne bileyim. Benim son ne uduk giyce gözlerime düle netije bolmasa. Bir alacın tapmalı borsa. Yön olur oğlundan salgı veren yere şu olmalı. Onu näme diýsene? Owo. Aňyraklaryndan bir göreli. Bolýarmy? Bolýar. Oğlanlar biz hökman tapmasak bolmada. Dijenel badymdan amatar. Men pikrimçe olur uzağa gitmeliler. Onna şeyden, şu yol bilen gidiverel, belki öňümizden çykaýar. Şeýle boldunmy? Bir tarapdan gelenme gaty boldy. Oğlannyň dawasyny çözmäge kömek etdik. Ýaşlarda. Hawa, şu käte oýlanmany etmen, gany gydmaly gedýärler. Dene bolmaly. Dogany. Adyşyk ýoşat. Dogdun. Ay ýok, bu tarapdan gelen ýaly, ho siz. Ya men ýalňyş ýanmy. Siz şu gapdalan gelleýdi. Şu ýerde garaş. Alfana gerek bolsa. Asyl gözläp gören adamlarymyz bärde bolsa näçek. Geri, nazar nähili? Salamu aleykum. Wa aleykum esselam. Olam gelinligmi? Hawa. Tuwelem. Salamu aleykum. Wa aleykum esselam. Meni bagyşla. Ýörüm onna gidelim. Ana bolum. Basımrak. Ýörüm. Yerleşdiniz mi? Uğraly. Öýüňizi gynamaň, bossan gelneje. Gyýdyňyz ýat ýere gitmän ragry. Agamam ömür boýunça gaharlanyp ýör weli. Inni boljak iş boldy. Etjek aladyň näme? Ýöne goçmura dagaň sen gobaň açypdyr. Gitde gyýdyňdan özüň habar tut diýmesi bolmaýar. Bu ýerde günah size däl agry. Gaçypdyr, bagtyny açypdyr. Obamyzyň töwella üçin gelen ýaşylygyň ferin almandyr. Ağamın beyt qaharlanıp görmese bolmaýar. Gowsala alasak bolmaly. Bu barada dogry aýtsam men, gyýdym Çınar janyň.
Öýde gamyň oglany bilen durmuş guranlygyny begenmenem durmadymla. Ýöne kim ol oglan? Nähili maşgalaň adamdy? Şu barada men hiç zat bilip bilemok. Ýöne bilesim gelýär. Dogry aýtsam bu barada idep soragan bilip bordy. Men Goçmuratdan çekinýän. Oň men bolşyma gahyr etmegi mümkin. Gyýdyňyz gowy ýere baryndyr, bosan gelneje. Aslyny o oglanır sady gowy bolýar. Çynarjan erwe oglana barmaz. Men oňanan ýan. Görýän bolup o wagda da gelýärdi göýdýär. Kana ulaw saklı? Näme boldy gelneje? Bilýärmi? Sen oňsa oba barda. Ilki öňden çykan adamdan aman pelwanyň öýüne ýerde diýip sorar. Onu bulawada bilmeýän ýokdur. Sen şu ýerde bolla den-denjiň alyber. Meni ýa piýadalap barjak. Ay görüň da bosan gelneje. Sen onu alat etme. Öýe barda şu ýerde boluber. Men bir ýumşaglany. Soň agamdan käýinçe almasam bolýar. Hiç tadı gaýbetme, bar ber. Olya men gittim. Özüňiz gelerdiňiz. Hemmeler estin, men Çınar'ı söyyen. Men seni söyyen. Naber? Ben seni haş etken, betedin mi? Yok, men seni söyyen. O estiler hemmeler. Onda sen beni takmarsın. Dur Çınar. Yok, dur Niye çok var gel. ya? Men oyna diyen. Dur çok gel. Dur diyen men sana. Çınar, sen nerede? Aa, görsen nerede kedin? Handır hani? Dur diyen men sana. Çınar, dursana. Yok, dur çok gel. Niye var ya? Çınar, dur. Men barbar seni adır tutarım. Süydüm. Howa seni süydüm. Her bir ädemim sen mukaddes adyň bilen ädýädim. Sen şeýle bir anjyk, şeýle bir ketjal. Çünki şoň üçin men seni süýýän. Süýýän diýsem-de sen ödüňi kiýnetme ýarym. Men seni süýýän. Ananamok. Ananamok? Süýji sözleri bilen sen meni aldyýan. Onda men ýene de gyýgyrarym. Men Çynary süýýän. Bayram. Yok, gözlem inanamok. Bu sen mi? Salam bolsan. Sagaman owaňy dolanyp geldingmi? Gözüň aýdym. Ýaňulugdan şöňü gördüm-de salamlaşaýyny gaýdy berdim.
Biziň görüşmänimizde günü 20 ýyl. 11 ay. 7 gün bolanlar. Obadan çıkanna mata bardak. Fiksa adam üstüne boşta var. Sen meni unutmarsın. Bağışla meni Bayram. Menem seni unutup bilmedim. İkimizin son ayrılık fırsatımız hiç men hakidamdan gidene. Haçanla men durmuşa çıkaranlarına ovama dolanmalığı ehd edipdi. Bolyamın hem. Bossan. Ödüm kıynama. Babar. Akval oyunudur. Manglayımda yadılanır da. Hemişe men, sen, aydanlan hakta. Ken pikirlenýän. Sen öňüňde ödümi gatty günäli saýýan. Bossan, haýyş edýän. Mun senem islemedin meni. Ýöne näçek? Akval bizi gatty uzartdy. Sağlıklı Bayram, yanındaky Bossan mıdır? Owadur da. Ýanyndaky durun Bossan. Owa doşmaz. Tu ölüme gözüň aýdyn. Bütün owaň adamlary toýuňyza taýýarlyk görüpdir. Bossanca, senim owaňa gezmäge geleýdinmi? Hawadyr daga. Seni görenden tanadym men. Sürdäki öwüşlerden toýuňyza howat berjekdirin. Toýuňyz gutly bolsun. Çağalaňyza gowanyň. Men düşünmedimle. Sen näme? Habarsızmydın? Men oğlum Nazar. Sen gıydın Çınar'ı alıp kaçıptır. Çınar. Ol nerede? Hani men gıydam? Olur Şarlok'tu. İslesen biz o yere barıp bileriz. Hova. Men gıydamı hükman görmeli. Olur ören şadiyan, bagtly. Sen olary bir görsedin. Olur edil goşa umriyalik, bir-birini görmen durup bilen ok. Nazar oğlum, tir wagt tasary urtda geçe kalkary ýarşyna gatnaşmagy diýer. Çınarjanam okujak diýer. Oý okusyp bagtly bolsun. Çağalanmaz bagtly. Bak balyň oýunyna diýsene. Biziň Çınarymyzda keramat bar. Dogry aýdýar. Keramat bar.